Bir adam öz nikahlı ayalını 3 talak veren bolsa. Bunun hükmü ayalı medhul biha bolmakluk bilen gayr medhul biha bolmaklugunda fark etýär. Medhul biha diýeni ol ayalı bilen ol adam hembisterlik eden bolsa. Ya bir tamda yekeje oturan bolsalar. O hılvat diýip aýdylýar. Hılvat eden bolsa şu nikahly ayaly bilen ya hembisterlik eden bolsa o suratda ha sen 3 talak diýip 3 ýola mutafarrikan aýdylmasyn ya birden sen 3 talak diýenmasyn ya 100 talak ya 1000 talak diýenmasyn. Bul her suratda hem talak mugallaza waqy bolýar. Talak mugallaza waqy bolan pillasynda tecdidi nikah bilen bolan ýok. Indol ayaly iddany doldurandan soň ýene bir äre barar. Ol äre hem bu bilen hembisterlik eder. Onu wati eder. Ondan soň olam göberse, talak berse, soň iddany doldurandan soň aljak diýse öňkäri, onda alyp bilýär. Tecdidi nikah bilen nikahyň täzelani bilen bolan ýoksa. Elbetde nikahly ayaly nikaha edenti emma o bilen hilwat edendäl, birem hembisterlik edendäl, hiç gaýtan bolanda bolsa, o suratda mutafarrikan 3 talak bermekligi bilen jam'an 3 talak bermekliginiň ortasynda fark bar. Eger jam'an 3 talak beren bolsa, mesele sen 3 talak diýip bir labuzda aýdan bolsa, ya 100 talak ya 1000 talak diýip aýdan bolsa, o bilen mugallaza bolýar. Olam tecdidi nikah bilen bolan ýok. Halaly bilen bolýar. Halaly diýip bolsam ýene bir äre barmaklygyny aýtjy. Ol äre o bilen hembisterlik etse, soň olam göberse, talak berse, ondan soň iddany dolduran pilla aljak diýip alyp bilýär. Eger mutafarrikan beren bolsa gaýr medhul biha ayalla nikah etdi de ýöne o bilen hembisterlik edende ya hilwat edendäl onu ýana aýalyny eger mutafarrikan talak beren bolsa, sen talak diýip bir aýtdy ýagынан sen talak diýdi ýagынан sen talak diýip 3 ýola şöyle mutafarrikan bölüp aýdan bolsa, onda owalky aýtmaklygy bilen talak baýyn waqy bolýar. Soň ikilenji bilen üçlenji fuqaha ikramlar aýtýar, mahal waqy galan ýok diýär. Şoň üçin owalky bilen talak baýyn bolýar. İkilenji, üçlenji mahal waqy däligi üçin ikilenji, üçlenji talak waqy bolan ýok. Ana bu suratda tecdidi nikah bilen pes dubara alsa bolýar. Wallahu a'lam we ilmu